Iqtisady krizis döwründe birjada yarım milyon euroluk Mini Cooper kysymly ulag belligi alındy. Türkmenistan ýeti iqtisady kynçylykları başdan geçirýän wagty ýurdun döwlet harytçy mal birjasynda iýun aýynda import edilen yarım milyondan gowrak euroluk Mini Cooper awtomobiliniň rally görnüşi hasaba alındy. Amul Hazar 2018 awtorallysynyň öňýany prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň edil şuňa meňdeş ulagy sürýän pursotlary döwlet telewizionyasynda görkezilipdi. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri 29 oktýabrda döwlet birjasynyň maglumatlaryna targylanyp habar berdi. Birjada 2018-nji ýylyň 7-nji iýuny Germaniýadan import edilen 520 000 euroluk Mini Cooper awtomobiliniň rally görnüşi belligi alyndy. Ulagyň satyn alynan senesi ýurtda Amul Hazar 2018 awtorallysyny döwlet derejesinde taýýarlyk görülýän wagtlara gabat gelýär. 2018-nji ýylyň 11-nji iýulynda prezident Berdimuhammedowyň Mini Cooper awtomobiliniň rally görnüşini sürýän pursotlary döwlet telewizionyasynda görkezildi. Bu türgünleşik sürüş awtomobiliň döwlet birjasynda belligi alynmagynyň bir aý soň amala aşyryldy. Türkmenistanyň Kronikasy ulag bilen bagly ýene-de bir aýratyn ähmiýetli sene ünsü çekýär. Gyzykly ýeri döwlet mediasynyň maglumatyna görä 19-njy iýunda Mini Cooper satyn alynandan 2 hepde soň prezident ogly Serdar bilen bu maşyny täzeden öz çylgysy esasyna gaýtadan enjamlaşdyryp ýokary tezlikli sport ulagyna öwürdi. Ýagny bu ýokary tezlikli sport maşyny satyn alynandan soň täzeden gurnoldy diýip neşir ýazýar. Döwlet başçylygynyň täzeden ýygnalan bu ulagda Garagum çölünde ýürüýüşe çykýan video görnüşleri 19 awgustda döwlet telewizionyasynda görkezildi. Türkmenistanyň ykdysadyýety tapyr 2 ýyl bäri ýeti kynçylyklary başdan geçirýär. Ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady krizisiň fonuny resmi maglumatlardan ma'lum bolşyna görä Türkmen hökümeti döwlet firişdelerinden yarım milyon euroluk Mini Cooper kysymly sport ulagyny satyn alýar. Munyň satyn alynmagy prezidentiň Mini Cooper kysymly sport ulagyny jemgyýetçiligiň öňüne çykmagynyň edil öň ýanyna gabat gelýär. 26 awgustda Türkmen prezidenti ýene-de bir gezek Garagum çölüne Toyota kysymly başga bir sport ulagyny türgünleşik geçdi. 2018-nji ýylyň 11-nji sentýabr güni Amul Hazar 2018 awtorallysyna Lewap welaýatyna badlygy berildi. Muňa bagyşlanyp geçirilen dawarada prezident Berdimuhammedow ýene-de bir gezek Mini Cooper sport ulagyny jemgyýetçiligiň öňüne çykdy. Ýöne bu ulagyň mundan ozal halka görkezden ulagdygy ýa-da däldigi nämelimligine galýar. Galy bertede döwlet birjasynda iýun aýynda belligi alynan Mini Cooper'ın prezidentiň täzeden ýynap jemgyýetçilige çykan ulagdygy ýa-da däldigini ämälim bolsa-da, agzalan wakalaryň ähretiniň birjadaky amaldan soňky senelere gabat gelmegi sport ulagynyň töweregindäki ýagdaýlary boýunça belli bir pikir döredýär. Birjanyň maglumatlaryny döwlet ykdysadyýetyne bähbit getirmäge gönükdürilenligi aňlaýan beýlik amallary görse bolýar. Ýöne Germaniýadan 520 000 euro töleg tölenip satyn alynan sport awtowulagynyň haýsy bähbit gödegine tutulup alynanlygy ma'lum näl. 2018-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň Amul Hazar 2018 halkara awtorallysi geçirildi. 2017-nji ýylyň sentýabrynyň Aşgabatda ýapyk binalarda UEFA Wöştünoty boýunça Aziýa oýunlary geçirildi. Ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň fonuny bu şäherlere sarp edilýän maliýe serişdeleriniň anyk möçberi halka aýan edilmeýär. Galy bertede şu ýylyň 1-nji noýabr 10-njy noýabr aralygynda Aşgabatda agyr atletika boýunça halkara ýarış geçirilýär. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýyzarlaýan synçylar bu şäherleriň jemine milliardlarça dollaryň harçlanyny onanýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň tagallalary bilen jemgyýetçilige ýetirilen Mini Cooper sport ulagynyň birjada görkezilýän tölegi boýunça döwlet emeldarlary resmi metbuatda çykyş etmeýär.